لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hormatly Müslüman doğanlar, Allah tebaraka ve taala nowataq jumu'un sowap dip adamlaryny di hakykatdan hem sowapdan aýlandyryp kıyamet mahşer gününde rahmet bilen radi bolup Peygamber aleyhissalatu vesselam şefaatyna nail eýlegen bennelerden aýlandyrsyn. Hormatly Müslüman doğanlar, Allah tebaraka ve taalanyň Kur'an-ı Kerimde biz insanların bu dünya o dünya saadete bağta ermekligimiz üçün, bağta barmaklygymyz üçün ayet-i kerimelerine kendi atları öwrediýär. Ve nämen istek gowluga barjaklygymyzy, nämen istek erbetlige duýşar boljaklygymyzy duýdurýar. Ve şol ayet-i kerimeleri bize ýetiren Rasulullah'ın sünnetlerini, hadisleri bilen bile ayet hadisler beraber jetine alimlerimiz elhamdülillah kitapları geçipdirler. Bizde elhamdülillah ol ayet hadisler size başardığımızdan yetirip dur. Bir insanların borcu şol wagt netihatları dinlep, şol wagt netihatlara göre durmuşumuzda amel etmeklik bilen borçlu. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "İnnemâ yetezekkeru ulul albab." 10. suranın 19. ayeti. Diňe akıllı adamlar wagt netihattan peýda alýanlar diýip. Şonuň üçin biz de şol akıllı adamlar diýilende Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de akıllı adamlar diýenlerinden boljak bolsak, şu edilýän wagt netihatlardan peýda aljak bolmaly. Ve na'udzu billahi, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "Ulaike kel en'ami bel hum adall." Olar haýwan ýalydyrlar, belki haýwandan pestirler diýer. Olar kimler? Hamala wagt netihat olar aýdylmadyk ýaly. Hamala namaz okumaly, orady tutmaly, haramdan gaçmaly, halal ýapyşmaly. Halal biziň haýyrymyza buyurulupdyr, haram biziň ziýanymyza gaçdylypdyr, ziýanly bolandan gaçdylypdyr diýip düşünürlerini hamala eşitmeýän ýaly, bilmezlige talan bolup gedýän adamlar bular haýwan ýalydyrlar diýe, belki olardan hem pestirler diýe. Belki şolardan bolmajak bolsak biz näme etmeli? Allah Teala'nın aýdanlaryna durmuşumuzda amel etmeli ve gelecek neslimizi de şoňa göre terbiýelemeli. Edi zaman şu ayet-i kerimelerden alimlerimiz çıkarýarlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde ulamaları özüniň miras düşürlerim diýip aýdýar. Adamlar da şol Allah Teala'nın Resulü server-i kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini berza edip onun hakyky ümmeti Allah Teala'nın benneti boljak bolsa, şu ayetten alimlerimiz 8 tane akıllı adamın sıfatını çıkartdyrlar. Yani Peygamberimiz Allah Teala'nın ayetlerinden 8 tane şeyle bir häsiýet tapypdyr. Şol akıllı adamların häsiýetleridir diýen belläpdir. Ve 8'sini de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden bahsedipdir. Şurada sıfat var da başardığımızdan size yetireyliğin akıllı adamın 8 tane häsiýeti, 8 tane sıfatı. Birlencesi Kur'an-ı Kerim'in 13. suranın 20. ayetinde Allah tebaraka ve teala aýdýar: "Euzubillahimineşşeytanirracim. Ellezîne yufûne bi'ahdillahi ve la yanqudûnel mîsâq." Yani akıllı adamlar Allah bilen eden ehdini bozman, şol ehdine tapılyanlarlar diýip Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar. Inni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde aýdýar: hani musulman adamyň asıl Allah bilen ehdi haçan bolupdyr, haçan Allah bilen ehd edipdir, haçan Allah'a söz beripdir. Peygamberimiz aýdýar: "Huliqatul arwahu qabla'l ejsadi bi alfi amin." Yani adamların cesedi yaradılmazdan ön ruhları yaradıldı diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz hadis-i şeriflerine aýdypdyr. Ve şol hadise göre köne ýaşurlarymyza öwredýärdiler, ýadyňyza düşýändir, çağalar, oglanlar üýşürip, haçandan musulman, kimsen musulman sen, elhamdülillah musulman men. Haçandan musulman sen ide el-misaqdan bäri musulman men, kiçik öwredýärdiler mowlalar bize de. Bizim köpüňiz belki ýadyňyza düşýän. Şol el-misaq diýeni idi jemaat Allah tebaraka ve taala hiç bir zat ýok wagtyny
ilki insaniyeti yaratmadan şu beden şeklinde insaniyeti yaratmadan ön el-misak diýilen wagt şol ruhlar yaradan wagty. Şol wagt Allah Taala ruhları yaradıp ey bennelerim yani el-astu bi rabbikum ey bennelerim men sizin hudaýyňyz dälmi sizi yaradan men dälmi diýip ruhlara sorag berýär. Şonna ruhlar jogap berýär bela ente rabbuna senden başga hudaýymyz bolmaz sen bizim hudaýymyz diýdiler diýär. Şeyden Allah Taala bilen bennelerin arasynda näme bir ähdleşme söz verişme bolýar. Şonna ruhlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Yani el-misaq ve huve'l-ahdu ve huve'l-ahdu'l mawthuq bil-khisab. Ruhların Allah Taala bilen eden ähdleri diýdigidir diýär. Şol ähdde ruhlar Allah Taala söz berýärler. Ey biziň Perwerdigarymyz, biz seniň benden biz senin hemişe sadık kulun bolmagy taýindir. Sana hemişe secde ederiz, sana doğru olur haramına, gat haramından atıp halalyny ýakşar diýip benneler söz berýärler. Şol ruhlar söz berýär Allah Taala. Bizim her birimiň kıyamet agyny ýaradyljak bennelerin ruhlary. Ýöne şol ruhlar gynansak da näme? Öz Allah'a beren wadatyny unudýar. Emma Abdullah Tustari diýilen radiyallahu anh var. Zinnun Mısri radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anhlar näme diýipdirler? Şol wagtda Allah bilen ähdim dünýäli bolup bulugymyzdan integem giden akdy aýtdylar diýär. Şonuň ýaly takwa adamlar kalp göz açylandan soň şol ilmi saqdaky ruhunyň beren sözi edip dünkü ýaly bulugymda diýip aýdýar diýär. Yani biz de şonuň ýaly boljak bolmaly. Bu ähdilen nädi zaman bir zady gödüňize getirin. Bir adamdan qarz alýar bir zady. O aýdýar men bir ýyldan sana şu zadyň pulunu berjek diýär. O iki tane şaya tutup şu iki tane şayanın yanına dua diýär. Bir ýyl geçen soň malyň eýeti, zanyň haridyň eýeti sen plan wagtda menden plan dat alypdyň diýip ýadyna salýar. Men açan aldım senden näme aldım, nirden aldım diýip ýadyny düşmedik ýagdaýda iki tane şaya şoňa bir şayat bolduk sana plan wagtda, plan ýerde, plan tüýsli dady, plan gymmatlykda akyladydan qardarlyň şol adam diýip ýadyna salýandyk. Bizim Allah bilen şol ruhumyzyň eden ähdini ýadymyza salýan iki tane şayat kim? Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim ve şu Resulullah'ın izine eýeren alimler. Bir de yatladık durlar. Kıyamette Allah Teala ona hatavat vardır. Allah Teala şu zatı bir de halal etti, şu zatı bir de haram etti. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Yaratmadım insanlar ve cinleri men illa ibadetten başka zat için. Yani insanlar ve cinleri men ibadet için yarattım. Onun başka zat için yaratmadım. Siz bana ibadet edin deyip Allah Teala'nın aydan ayetini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri bilen bile, ayet-i kerimeleri bilen bile näme alimler bir de şol şayat olup yatladık durlar. Biz de şol ähdimizi Allah Taala'nın öňüne ýatdan çykarman, ibadetimizden daşda durmalar edi cemaat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär hadis-i şerifinde? Men a'ta ahdallahi thumma naqadahu fallahu la yanzuru ileyhi. Yani bir adam Allah bilen bir zady ähd edip, soňra şol ähdini bozsa, Allah Teala şol adama son nazar etmez, şoňa seyretmez, onun duasyny kabul etmez diýir. Şoň üçin nauzu billah, Allah bilen eden wadatyny bozmakluk näme? Allah'ın öňünde benneligini bilip ibadatdan gaça durmasa, ana şu Allah bilen eden wadany bozmakluk şol edi zaman. Yani Allah Teala Rahmandır, Rahimdir. Hemme günahını affedici Allah'tır. Yine de Allah'ın tövbe kapısına gelin, tövbe edin Allah Teala'nın önüne hemme eden günahlarını da bağışla diyseniz Allah başaryandır, bağışlayandır ve bağışlamaklığı da söyleyendir diyeceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir de hadis-i şerifinin aydiyya bizim peygamberimize de veren ahdimiz var. Onlama وَمَنْ أَعْطَى ذِمَّةَ رَسُولِ اللّٰهِ ثُمَّ غَدَرَ فَالنَّبِيُّ خَصْمٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Yani bir adam peygamber bilen eden ähdini bozsa, şol adamın kıyamet gününe dawagary Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bolurdy. Peygamber sallallahu men özüm bolurdy şol dawagary diýipdir. Yani şonuň üçin biz Allah'a eden ähdimize dogry boljak bolmaly, onun buyruklarına boyun bolup nehyeden dadından kaçmaly.
Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önündeki ehdimin näme? Ona ümmet olacak bolmaly. Ona ümmet olmaklyk besnäme? Atiullaha ve atiur Rasul. Allah'a boyun bolun ve onun Resulüne boyun bolun diýär Allah Teala. Şonuň üçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerinden daşda durmalylar. Eger kimde kim Resulullah aýdýar Peygamberimiz hadis-i şerifinde La ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah deyip Allah'ını bir bilip Peygamber bir hak bilip buyurulan yolda doğruca geçse inşallah ol adam cennet ehlinden olur ve vaadasında duran ehdinde duran adamların hatabında olur deyiptir. Yani cemaat akıllı adamın birinci sıfatı neyken ehdinde doğru olmak. Allah'a eden ve Peygamber'e eden ehdinde vefadar olmak. Ana bizim birinci sıfatımız şol eken eğer akıllı adam olacak. İkinci sıfatımız Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 13. suresinin 21. ayetinde aýdýar. Her ki 20. ayet bulunni 21. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَيُّوصَلْ Yani Allah Teala'nın karınlaşlarını bilen sıla-i rahim edin diyilen ayetine boyun olmak. Bu näme edi cemaat? Bu karınlaşlık bilen karınlaşların doğan oğlanın mi, dayın mi, yegenin mi, bazan mı, giyin mi, karınlaşlığın bilen katnaşığı saklamaklık Allah Teala'nın buyruğu edi cemaat. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde aýdýar. Cebrail aleyhisselam her gelenini goňşu arada aýdýardy. Her gelenini goňşu arada aýdýardy we Allah Teala'da käbir ayetleri goňşular bilen, garnaşlaryň bilen agdyr bolmaklygy aýdýardy diye men soňa wakadia olara diye miras şerdik diye gorku uradym diye. Goňşularyň gowatnaşykda bolmak, garnaşlaryň bilen gowatnaşykda bolmak Allah Teala'nın buyruğu edi cemaat. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar bir hadis-i şerifinde ثلاثة من مكارم الأخلاق عند الله أن تعفو عمن ظلمك وتعطي من حرمك وتصل من قطعك diye. Yani 3 tane hasiyet ahlak vardır diye. Şol Allah'ın yanında bu hasiyetlerden, bu ahlaklardandır. Allah Teala şol ahlakları koyuyoryandır diye. Onların birinci dediği zaman zulmeden adamın günahını geçmeyen başarmak. Eğer bir insana zulmetse, şon günahını geçecek olmalı. Çünkü Allah zulmedilen adam, eğer zulmeden adamın günahını geçse, şol adamın şol hasiyetini söyleyen eken. İkincisi de bir adama bir işin düşüp var ya, oğlu sen işini bitirip, bilse de sen işini bitirmeyen koyuver ya. Ama günyeliye bu pelek, çarklı pelek, şol yankı işin düşüp varan adamın sana işi düşüyor. Sonra sen şon işini başarıp bileyenim olsun. Plan wagtda şol adam men işimi başarsa da başarmadı, etmedi. Menem şuna etjek geldiğine ýagşylyga ýagşylyk her kişinin işidir, yamanlyga ýagşylyk her kişinin işidir diýip Peygamber sallallahu. Şonuň üçin ýagşylyga ýagşylyk etmeli, ol hemmämide belli. Emma yamanlyk eden adamam bolsa başardan şoňa ýagşylyk etdikdir.